Salam doğançıklam. Qoğumya daylanan. Canına sağma. Tağamancı işlep görsünüz men. Şu yerde bu yoruma ne sonradan cevap verecek. Şu yerde aytacaqladım. Şeyle bir adamlar var da men bilemok yani nereden ne hileklemetdiğini düşüneceğini ne hileki bir video koydum. Şu videonun aşağına gelýäňiz benim Ceren orazva ondan sonra tekrar Karacay va ondan sonra yine de bir geline va o geline tanımak. Şuların adlarını yazıp şuları etiketleşip ne bileyim yani biri paylaşıp biri yazýaňyz aşağıdan belekiniz gollaýaňyz esasen ayarlardan beter erkekler. Ne moliyeti de erkekler. He? Şu bir ayalın gurrum eden wagtyňyz, bir ayalın gıýbatyn etjek wagtyňyz öz ayarlagynyňyz wadyr, ayarlagyňyz wadyr, ejeleňiz wadyr. Şular düşünün. Oğlanlar men size diyecek adam käriyerlerinde. Şular ýara edip gep edýänlere. Ondan soň ne diýen gepim düýbünden olara der. Olar bir Türkmenistana çağa doğurup Türkistan çağan taşlak aýdyp bäri gelip öldürmüşler üçin bir äre barsyp çağalaryny iýdemen ýörenlerden näl. Olar ýödülen orýanlardan. Indi köp nemelerden Türkmenistandan täze gelenler ya geljek bolýanlar pikir edýärler, şolýarlar görýärler bir kisansany. Siz durmuşdaklar görüňiz aslında TikTok'ta, dinge TikTok'ta vam kaýdýan şolýarlar adamlar. Aslında durmuşdaklar siz görüňiz, bileňiz. Bu arada arkadaşlar biber dolmasam yaptım bu neticedenle. Şular gelecekler ve täze gelenler ýalňyşmasynlar. Bular ýaly şanslar müňde biriňize çykýandyr. Müňde biriňiz import maşynyň owadan zaýlarda ýaşap bilerdiňiz. Soň bir kisi bilşim ýaly öýle tanamadym öýle ýadanyňda. Bir kisi meni epesliýer bäri sebäbi näçe ýylda şolar aýtdy. Bular ýarma çönökgöne. Ýöne bular epesliýer bäri ýaşaşyp göränler. Ondan häzir bular aýyrsanlar ýene däl ýa bir ne bileyim yani men aýdýan oňky gepim düýbünden bolara degişler. Bu aýdýan gepim men başga bir ýerine bu gepi ýetim tapýar oňçyklaryň. Bu aýdýan gepim şuna garandyrdan gaýnaky. Bu aýdýan gepim men bir öz tanış gelinim. Bayramaly gelin. Ýöne men oň adyny her şerden oň suratyny moýup bilem. Ýa-ni gorkup çekip duran adam ýok. Suratyny moýup bilem. Ol ärniň hem suratyny moýup bilem. Ýöne ärne günä ýok. Ärniň suratyny goýmama da gerek ýok. Prosto oň suratyny näme üçin goýamak? İki tane çağası var. Bu gelin Bayramallan. Bayramallı yaşa Bayramal şehirden. Karoçu bu gelin bay birine Baryadanım adam tananok. Bilye katnaşıp doğu içip börün gelinim. Terkesip börün gelinim. Adam şöyle var baylık götürüp bileyen ma götürüp bilmeyen ma. Mesli koyunun karası ya. Karasının hem karası öter diye. Şun könülümüz katı olayıptır da. Şu gelin durmuşa çıktıktan sonra bardıktan sonra iki gedek bark gördüm öyünü. İkinci gedek baram deyem bir kerekedi, gepleyişi, bir çay dileğe almalı ödünü düşünəyin. Dine onu alım, onu seret, dine öz zatlarını görködüp şöyle ödün övüp, yani senin mençe yok diye niye ala gedip bir bilemok yani ödün alıp barsı, katı bir üt gözükte bir şeyle bir adam çalt değişler kendine. Ondan sonra benim onunla katlaşmadım, tağım bildim, kendim oturmadım ama İnsan kıyıda gelsin mor dedim içimden. Hiç ondan barmadım ama. Onu ise diyemedim ben. Barmadım ama katlaşmadım ama. Enne diyecek olyanladım. Şu gelin nem etti. 2 yıl uğrakım son yalak köyde. Bilemek olun. Kendi riyasasmadım. Bilemek eğerine ne ahilek olup ayrıştılar. Ne ahilek olup gitti Türkmenistan'a. Bilemek eğer berden depor edip uğrattum onu. Ya öldü gitti de gelmedi mi. Şimdi bu eğerin tekstili vardı. 2 tane mağazini vardı. Şimdi bu Türkmenistan'dan Bayramalı şehirden yolun grafından bir ulukan mağazini açtı. Mağazin asıp ona yankı ärinin tekstilinden şoýalak nemen üstündeki tekstilin nemeler öyle taşağı maykalar yeneler şuraya da atlar ekip mağazini doldurup mağazini satmana başladı. Bunun işlerini yürütüp başladı berdeke. Uje är barandan bir yıl bolman ka uje mağazini alıp berdi ol adam ona anan ya da adam alıp berdi ona öýünün tekstilinden den tavarlar urudup mutda birden alıp ekip satanok da mut al çalt baydı da çalt garly yankı. Ondan sonra o tayda oğlancısı, gelinleri, ecetsağı mağazini yürüttüler. Bu berden uğrattı, yürüttü. Şöyle dedim, bir yılın içinde bu beter kalan olmalılar, bilemok. Ondan sonra yankı eğermen yankılara aytışmıyor, düşünmüyor. Yine dedim ayrıştı da. Bu gitti, gitmeye de başka bir tekstilden sözleşme yapıp yankılara edip tavar almalıydı. Gitti ya şundan tavar alıp uğradıyan soğuluyor. İyibiler berden uğradıyalar olanlardan alıyor şunlarla gidiyor. Ondan eğer eştiyor yani o barıp o tekstillerim ona da vermedi alıyor diye. Buları.
o tekstilem yapılıyor. Burun imodan bana zan geliyor. Teretsem sol. Hemen Türkmenistan'ı sunyalı. Bollu diye. Şuraya kolluk diye. İyi diye. Sunyalı kurnemet. Alyan yer mat diye. O yer çeken ya. O taynam diye. Alma diye. Edip diye. Başka yerlerine kuruluştum diye. Tenniye gayret etti. Sotayak barıp diye. Bir hep de bolyan batı yukarıcak vaktimiz. Barıp so yük sağınap diye. Sotadan hep karopalap uğrudup bersen oluyor. Neyme duruyan vatan sen pulun verecek diye. İşten dasar sana da iş olur diye. Menem ayttım yoksa olaydım. Men işte dasar iş yereke tağım yetsem yok. Öyle işime gidiyen geliyen. Avsamanda TikTok'ta oturuyan edim. Ben öyle işime oradan yetişen edim. İyi kabul etmedim. Ondan sonra vaktin geçmesi bilen bıl yankı oğlan çeytinin eşitmişime göre dostu bilen birlikte söygülü oluyorlar da bilen yok ne ahile koyamazı. Karoç bu mağazadan oğlanından ya. Oğlan mağazadan yürüdüp başlaya. Ondan sonra bu mağazanı bitiriyor. Yiyip bitiriyor bunu. Ondan sonra gelen tavarlar bırak geliyor. Ay öyle oluyor, böyle oluyor. Gepin tüm yok yer. Sloğlan şu mağazanı iyiye. Su kıyıp bittiye suyurdu. Mağazadan yapılıyor. İse de boş iki elini burnuna takıp kalıyor. Sonundan ervet ketellep. Kisten bir dat dörüyor denim. Aparatta oluyor. Opsa bu tüm gününü görüyor. Bir gün bana ağlap san etti. Derdin aytti ya bana. Kıynanır öyle yanında. Yok kıynanmadım. Aslında ben bir sürü kolpa kötüydü. Daha ise bir kıynan yanıydım. Sonra hiç kıynanmadım da onlar. Anamın gepim sonra. Ondan sonra yine bular yalakay fikir ediyen. Bana dinlenini. Ağa diye çağalar ödüler o kosun dörüsün. Yine atı ömrüne olara gul olmalı elre diye. Görüyen tamam aktıklarını diye. Sen ona el çağın öd sen gollu vermesen çağın ona el öd okap öd dörüt diyerim. Sen killen nerede? Yine Slumstadaki bile işleşen işte Türkiye birine var tanem çağalarına. Ecem kakabı bir de işte etmedi. Yine bir ödmüd oňort börs olaram ödnüň var diýenler däne. Men şol ýaraklan pikirine hiç goşulýan ýerlerim. Çağalarymyz üçin gulu bolmaly bolsak biz gulu boljak. Inemiz atamyz üçin gulu bolmaly bolsak biz gulu boljak. Agtyklarymyz üçin gulu bolmaly bolsa ben gulu boljak. In gow kärani. Bulara gulluk etmek in gow kärdir. Ullu kandyr bagytdyr biziň üçin bulara gulluk etmek. Biz gulu bolaýjak. Täze gelýänler we täze gelenler sizden ýekece haýystym. Dogançyklym. Bäher Türkmenistan ýalak därler. Bäherde şeýle bir maşening adamlar vardır. Şeýle bir gödüň açyp binmanken ýoluňy bu ýoldan barýar bolsaň o ýola degişdirip bilen adamlar vardır. Bulan owadan sözlerine, bu taýnyň bir gowy sözlerine, bular başda size gowy sowgatlara melterler, gowy ukazwan ederler, size gowy serederler. Ama öýlenlikden soňra hemme zat degişýänler. Öýleneňizden soň zat ýokdur. Bularyň eline Allahdan garamal etmesin. Soň üçin öýde eliňiz, aýaňyz, biýliňiz öýdüňiz tutýan wagtyňyz, öýdüňiz, eliňiz, aýaňyz işläp duran wagt, öýdüňiz işläp gadaryň. Ana men diýjek bolýan adam. Şurada bir nebirek işleşden ama $850, $1000 aylık alıp bolýar dogançyklam. Öý işi bolsun, ateli işi bolsun, kafede işlemeli bolsun, işken, işlejege işken, işläp bolýar, aylyk alıp bolýar dogançyklam. Şoň üçin biriniň eline garama bolup, biriniň bir gulu bolup öýüne, ne bileyim ýani, gerek gelýär zatlar. Çağalaňyz üçin gul bolun. İşläň. Eneňiz ataňyz üçin. Egerde siz şu hayatda bir zatlara ýetýän bolsaňyz, bir zatlar gurýan bolsaňyz, owadan ýaşaýan bolsaňyz, janyňyz sag bolsa, bu da siziň ilkilene eneňiziň ataňyzyň haýır dogasydyr, çağaçyklaňyzyň nesibetidir. Allah jan çağaçyklaryň nesibetini berýändir. Ondan aýyň 4 çağa bolsun, 5 çağa bolsun, çağaň yrzykyny Allah berýändir. Saňa da güç kuwat şolaryň yrzyky üçin, şolaryň bakmak üçin saňa da Allah jan güç kuwat berýär. Men şöyle düşünýän. Bular ýalaklaryň hiç adam pikirine goşulmaňam dogançyklarym, bulardan uzak durun. Ana men size diýjek adam. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun Allah jan. Öýdüňizden tutlaşyp onna munna gıýbat etmäň dogançyklarym. Hiç kimiň gıýbatyny edip, hiç kimiň arkasyndan gürlemäne. Bir ne bileyim ýani bir ne artyksyňyz, ne de kemsiňiz. Hiç aýtyňam dört dersiňiz. Hemmek şeňem aýby ödüne ýeterlikdir. Hemmek şeňem aýby vardyr. Şunu biläýin. Şoň üçin biriniň götünden bokýlar, biriniň aýbyna assak bolmaň. Prosta diýjek bolýan adam durmuşda ýalňysma. Şular ýarak ýalňysan adamlar eşitin görüň, siz ýalňysmajak boluň dogançyklam. Ödüňde gowy seredin. Gowy ýan hemmäňizi. Adama ýamanlygym ýokdur dogançyklam.